Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündöligi. Iqtisady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistan transport pudogyny hususlaşdyrýar. 29 ýanwarda geçiren hökümet mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun beýleki käbir pudoklary bilen bir hatarda transport ulgamyny özgertmek barada çykyş etdi. Prezidentiň 30 ýanwarda gol çeken kararyna laýyklykda Türkmen Awtologlary Agentligi hemde Aşgabatyň Awtolog kärhanasy awtomobil ulag hyzmaty açyk paýdarlar jemgyýetine faýl gatnaşýar. Ýagny Aşgabatyň Awtolog kärhanasy hususlaşdyrylýar. Prezidentin kararı resmi metbuatda çap edildi. Azatlyk Radiosynyň paýtagtly habarçysy Aşgabatyň Awtolog kärhanasynyň hususlaşdyryljakdygy baradaky gurrunlary bu kärhanada işleýän biri-birinden habarsyz iki çeşmäniň sözlerine salgylanyp 21-nji ýanwarda habar beripdi. Ol şonda kärhananyň mart aýyndan başlap paýdarlar jemgyýetine öwrüljakdygyny aýdypdy. Çeşmeler howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertinde hususlaşdyrylýan kärhananyň prezidentiň ýakyn töwereginden biriniň eýetçiligine geçýändigini öňe sürdi. Mart aýyndan başlap döwlet heýetçiligindäki awtobuslar hemde taksiler bir paýdarlar jemgyýetine berkidilýär. Sürüjilerden daşgary kärhananyň işgärleri hamany meýletin öz ardasy bilen işden çykarylýar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy şonu maglumat berdi. Ol bu ýetgeşikligiň awtobuslaryň we taksileriň töleglerine täsir ýetirjekdigini, olaryň gymmatlajakdygyny aýtdy. Ýurt içinden gizlilik şertlerine maglumat berýän beýleki bir çeşme döwlet awtobuslaryny we taksileri hususlaşdyrmak prosesine taýýarlyk görülýändigini aýtdy. Ol transport pudogyny hususlaşdyrmak işiniň häzirki wagtda ýekewara hususy ýeçilikde hereket edýän kiçi awtobuslary oňoýsuz täsir ýetirjekdigini, olary adam gatnatmagyny gadagan edilmek howpunyň awanýandygyny aýtdy. Ýagny köp adam ýeketäk gazanç çeşmesinden mahrum galar diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Täze özgertmeler bilen baglylykda Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, Senagat ulag we aragatnaşyk toplumynyň binýadyna berkidilen täze agentlikleriň ähli kärhanalary paýdarlar jemgyýetine öwrülýär hemde hususlaşdyrylýar. Türkmenistanyň öňki awtomobil ulaglary ministrligi Türkmen Awtologlar Agentligine öwrüldi. Demir ýol ministrligi Türkmen Demir ýolları Agentligine öwrüldi. Galbertide prezidentiň 30-njy ýanwarda gol çeken kararyna laýyklykda Aşgabat ýol we desgalar edarasy bilen Türkmen Demir ýolları Agentligi hem demir ýolları açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine faýl gatnaşýar. Transport ulgamyny hususlaşdyrmagyň kanuny binýadyny işläp dözmek üçin prezident Berdimuhammedow Adalet ministrligine 3 ay möhlet berdi. Döwlet kärhanalaryny hususlaşdyrmak işine daşary ýurt kompaniýalarynyň gatnaşdyryljakdygy ýa-da däldigi ma'lum näl. Prezidentin gol çeken kararyna degişli döwlet edara kärhanalaryny hususlaşdyrmak işiniň bazar gatnaşyklar üçin amatly şertler döretmek hemde milli ykdysadyýaty diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek maksady bilen amala aşyrylýanyny aýdyrýar. Finçiler hususlaşdyrylýan döwlet edara kärhanalarynyň täze eýeleri bilen baglylykda açaçanlygyň ýokdugyny aýdýar. Şeýle-de soňky hökümet mejlisinde geçen ýyl ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine öwrilen Türkmen Howa ýolları Agentligi hem täze döredilen Senagat we Kommunikasiýa ministrligine berkidildi. 2014-nji ýylda energiýa serişdirleriniň narhlarynyň global pese gaçmagy bilen Türkmen ykdysadyýety goşudy. Ýurdun regionlaryna esasy iými tönümleriniň gytçylygy we gymmatçylygy ýüze çykdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna iPhone 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgerýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşunan Nurwan. Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasy şu ýyldan başlap 3 ýyl içinde öz aýagynyň üstünde durmaly. Ýagny döwlet büdjetinden maliýeleşdirmesi edildi. Ministrler Kabinetiniň 29-njy ýanwarda geçirilen maslahatyna aýdylmagyna görä, ýurdun ilim bilim, saglygy goraýyş we sport ulgamlaryny ösdürmek goýunça 2019-2025-nji ýyllaryň programmasy taýýarlanýar. Şondan bir günden 28-nji ýanwarda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun ilim barlyk institutlarynyň we ýozlarynyň ýolbaşçylarynyň wezipe bellenişini kämilleşdirmek meselesini gozgady. 2018-nji ýylyň 13-nji oktýabrynda geçirilen hökümet maslahatynyň ol ilim barlyk institutlaryna orta bilimli adamlaryň işletilmeginden nägile bolupdy. Şol wagtda yerli finçilerin şol sanyny alymlaryň käbiriniň anonimlik şertlerini tasdiklamaklarına görä ýurdun ilim bilim pudogyny Sowet döwründen gelýän tanış bilişlik we korrupsiýa esasynda ornaşan we döwlet büdjetine ýük bolmakdan başga peýda getirmejek adam sanardan juda kän.
Berdimuhammedow 2012-nji ýylda Alymlar gününe gabat Alymlar Akademiýasynda ýürüýte doktorat bilen çykyş edenine adatlyk bilen töhfetdeş bolan türkmen alymlarynyň begençleriniň çägi ýokdy. Sebäbi prezident şol gün täze alym proýektleri durmuşa geçirmek üçin Alymlar Akademiýasyna döwletiň hasabyna $10 milyon möçberini serişde goýberipdi. Emma soň bu serişde esasynda nähil täze alym taslamalaryň özleşdirilenligi anyklaşdyrylmady. Şondan 2 ýyl soň 2014-nji ýylyň iýununda Berdimuhammedow Tehnologiýalar Merkezi, Biologiýa we Derman Ösümlikleri Institutu, Gün Energiýasy Institutu, Seismologiýa we Atmosferanyň Fizikasy Institutu ýaly täze ilmi edaralary döretmek hakynda kararlara gol çekdi. Emma inni soňky 4 ýyldaky ykdysady kynçylyklar bilen baglykda prezident Berdimuhammedow döwlet budjetiniň alym we bilim pudugyna karajatlaryny üzül-kesil azaltmak kararyna gelenemeň diýär. Şol wagtda ýurdun alym pudugyny döwlet budjetinden aýlyk alýan adamlaryň umumy sany üýtgedip gurmalary netijesinde olaryň möçberiniň näçe prosent azaldyljakdygy aýdyň däl. Hökümet maslahatyna berilen maglumata görä häzirlikçe bir topar institutuň birleşdirilýänligini görse bolýar. Hususan Alymlar Akademiýasynyň Mawtumuladynaky Dil we Edebiýat Institutu, Milli Golýazmalar Institutu, Tarih Institutu bolsa Arheologiýa we Etnografiýa Institutu bilen birikdirilýär. Alymlar Akademiýasynyň Maarlarçylyk we Veterinariýa Institutu Niýaz Fadynaky Türkmen Oğuzlyk Universitetiniň garamagyna berilse, Gün Energiýasy Institutu Döwlet Energetika Institutunyň garamagyna berilýär. Biologiýa we Derman Ösümlikleri Institutunyň bölünmegi netijesinde Umumy we Amaly Biologiýa Institutu hemde Derman Ösümlikleri Institutu döredildi. Şol wagtda olaryň öz başdak bolmaz. TDK-nyň maglumatyna görä, bu kararlar şol wagtda döwlet maliýeleşdirilmesiniň besedilmegi Alymlar Akademiýasynyň ykdysadyýetde tutýan ornuny ýokarlandyrmak, alymlarlyk edaralarynyň alyp barýan işlerini toplumlaryň esasy ösdürmek maksady bilen bagly. Bu karar hökümetiň bir topar ministrligi birleşdirmek, bir topar kärhanany hususlaşdyrmak kararlary bilen gabat geldi. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu, mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanyň ýürüýte gullukları öz raýatlaryna garşy basyş etmekde Roden Schwarz aty Nemes kompaniýasynyň enzamlaryndan peýdalanýan bolmagy mümkin. Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki we Roden Schwarz kompaniýasyndaky çeşmeleriniň maglumatyna görä, bu Nemes kompaniýasy Türkmenistanyň Gorunmak ministrligini we Aratnaşyk ministrligini adamlary izerlemek maksady bilen ýa-da oňoýsuz saýtlary petiklemekde, ýa-da bolmasa petiklenen saýtlary girýän internet ulanıcıları anaklamakta ulanıp boljak enzamlar bilen üpçün edýär. Galy bersede Azatlyň çeşmeleriniň sözlerine görä, Roden Schwarz'ın abzallary telefonlary dinlemekde hemde mobil aratnaşyk arkaly uğradylýan hatlary petiklemekde ulanylýar. Roden Schwarz'ın Münchendaky baş binasy öz enzamlarynyň Türkmenistanyň raýatlaryny izerlemek maksady bilen ulanylýan bolmagynyň ahmaldygy baradaky maglumatlary ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde kompaniýanyň Merkezi Aziýa boýunça wekili Viktoria Gerasimowa Azatlyk radiosu bilen gurrundeşlikde kompaniýanyň köpden bäri Türkmenistana hiç kili enzam satmaýandygyny aýdyp öňe sürilýän maglumatlary düýbünden redetdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň birindäki çeşmesiniň sözlerine görä, Roden Schwarz Milli Howpsuzlyk ministrligi bilen günüden-güne işlemeýände bolsa, onuň türkmen hökümetini üpçün eden enzamlary we ekspert maglumatlary bilen ýürüýte gulluklar oňoýsuz internet çeşmelerini anyklaýar, olary petikleýär, internet ulanıcılaryny we mobil aratnaşygy izerleýär. Azatlyň çeşmesi Roden Schwarz'ın hüdürlüyen ekspert maglumatlarynyň hemde üpçün edýän enzamlarynyň Türkmenistanda raýatlary izerlemakda ulanylýandygyndan kompaniýanyň özüniň habarynyň ýok bolmak ahmaldygy baradaky ähtimallyklary aradan aýyrmaýar. Adamlary izerlemek işlerini aratnaşyk pudugynda iş alyp barýan iki ýerli husus kompaniýa durmuş geçirýär.
Çeşme bu hususy kampaniýalaryň atlaryny, şeýle-de olaryň biriniň eýisiniň adyny agdady. Çeşmämiziň sözlerine görä, firmanyň eýisi Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk gulluklarynın öňkü işgäri. Azatlyk radiosu olaryň Türkmenistanyň ýuridik gulluklary bilen iltisigini ikinji çeşmä tasdikladyp bilmän soň bu kampaniýalaryň atlaryny hem-de agdalan adamyň adyny agdamakdan saklanýar. Ýöne bu iki kampaniýanyň ikisiniň de ýurduň maglumat tehnologiýalary pudugynda iş alyp barýandygy mälim. Çeşmäniň maglumatlaryna görä, eýesi ýuridik gulluklaryň odolky işgäri bolan firmany günüden-güni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi dolandyrýar. Bu firma Roden Schwarz kampaniýasyndan alynan enzamlary ulanmak arkaly adamlary izarlamak işleriniň teknik tarapyny durmuşa geçirýär. Munyň öwüzine firma döwlet eýçiligindäki kampaniýalardan websayt ýasamak, program üçinçiligi, maglumat hyzmatlary ýaly işleri alýar. Çeşmäniň sözlerine görä, beýlik firma Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň gözegçiliginde bolup, ol hem döwlet strukturlaryndan iş alýar. Ýatladýar, Türkmenistanda garaşsyz habar seriýetleriniň sol sanda Azatlyk radiosynyň websaytlary petiklidir. Facebook, YouTube, Twitter we Kontakt ýaly sosial torlar, şeýle-de WhatsApp, Telegram, Viber we Signal ýaly messengerler petikli. Petiklenen saytlara we messengerlara girmek üçin Türkmenistanlılar VPN'lerden ve proxy serverlerden peýdalanýar. Azatlyň çeşmesiniň sözlerine görä, Türkmenistanyň ýuridik gulluklary indi VPN ulanýan raýatlary anyklamagy öwrendi. 2018-nji ýylda Azatlyk radiosu howpsuzlyk gulluklarynyň VPN ulanýan raýatlary soragy çagyryp, olary munyň netijeleri boýunça haýwat atandygy barada habar berdi. Azatlyk radiosu Roden Schwarz'ın üpçün edýän enzamlarynyň Türkmenistanda ýurt raýatlaryny izarlamak maksady bilen ulanylýan bolmak ähtimalligi barada kampaniýanyň Münchendäki baş binasyna kommentariýa sorap ýüz tutdy. Biz yüzlenmämizde hususan da Roden Schwarz'ın üpçün eden enzamlarynyň Türkmenistanda raýatlary basyş etmekde ulanylýan bolmak ähtimalligi baradaky maglumatlary kampaniýa tasdiklap ýa inkar edip bilermi diýip soradyk. Şeýle-de Roden Schwarz'ın üpçün eden haýsyr bir enzamynyň saýtlary petiklemek ýa-da internet ulanjylaryny izarlamak maksady bilen ulanylýan bolmagy mümkinmi? Kampaniýanyň halk bilen gatnaşyklary boýunça wekili Simon Kneifel ýazmaça beren jogabynda Roden Schwarz özüniň mümkin bolan biznes gatnaşyklary baradaky maglumatlary prinsipde aýan etmeýär diýdi. Şeýle-de ol Roden Schwarz'ın ekspert bilen baglylykda bar bolan ähli düzgün tertibi berjay edýändigini belledi. Azatlyk radiosynyň Germaniýanyň ykdysadyýat we eksporty gözegçilik boýunça federal idarasyndan nähildir bir maglumat almak synanşygy netijesi boldy. Sol bir wagtyň özünde Roden Schwarz'ın Türkmenistandaky biznesi bilen günüden-güni gatnaşygy bolan bir wekili Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen özara gurulmuşlukdy. Nemis kampaniýasynyň Türkmenistanyň Goranmak ministrligini hem-de ara gatnaşyk ministrligini ýüriti enzamlary bilen sol sanda kiber howpsuzlyk bilen bagly abzarlar bilen üpçün edýändigi barada çeşmäniň maglumatlaryny tasdiklady. Qadirli dinleyijiler, siz makalanyň gysgaldylan görnüşini dinlediňiz. Onuň dogul görnüşi bilen Azatlyk radiosynyň azathabar.com saýtyndan, YouTube we sosial ulamlaryndaky sahypalaryndan tanys bolup bilersiňiz. Makala şu şenbe güni efire gitsek, hepdäniň jemi programmasynda hem dogululygyna beriler. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azathabar.com.